Bu ýyl Türkmenistanyň gowçanyň hasyrlylygynyň pesdigine garamazdan mejbury paýta ýygym dowam edýär. Bu ýyl Türkmenistanyň gowçy meýdanlaryna paýta hasyrylynyň pesdigine garamazdan ýurdun dürli künjeklerine mejbury paýta ýygym kampaniýasy dowam edýär. Dün 9-njy oktýabrda Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty paýta 2018 adly täze hasabat çap edip başlady. Onu ýurdun Lewap we Daşowut vilayetlerine paýtanyň hasyrlylygynyň pesdigine garamazdan mejbury paýta ýygym kampaniýasynyň dowam etdirilýänligi barada maglumat berilýär. Bugün 10-njy oktýabrda değişli maglumatlar Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertine çykyş edýän Daşowutdaky habarçylyk hem tasdiklady. Onuň sözlerine görä ýurdun Demirgazyk regionuny gowçanyň hasyrlylygy gaty pes. Emma muňa garamazdan häkimiýetler büdjet işgärlerini mejbury ýygyma çekmäge dowam edýärler. Ýurtda paýta ýygymyna heniz girişilmänkä oba hojuluk ugurundan bilermenler 2018-nji ýylda geçen döwürler bilen deňeşdirenini paýta hasyrynyň az boljakdygyny çakladylar. Daýhan birleşiklerindäki agronomlar etrap häkimliklerindäki oba hojuluk bölümleri gowçanyň suwaruş suwlarynyň ýetmezçiligi sebäpli hemde maýyň aýagyna turan duýlu tupanyň täsiri sebäpli 2018-nji ýylda paýta meýdanlaryna ýagdaýlaryň yaramazlaşanyny aýtdylar diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşir saýatly agronomyň sözlerini getirip Lewap welaýatyndaky önümçiligi pes paýta meýdanlary barada maglumat berýär. Saýtyň maglumatyna Ağaltyn paýta kärhanasynyň bir işgärine salgylanylyp, Daşowut welaýatyna paýtanyň hasyrlylygynyň juda pesligi barada gurrun edilýär. Azatlygyň Daşowutdaky habarçy regionuny hasyl ýetmezçiligi sebäpli mejbury paýta meýdanlaryna uğradylan büdjet işgärleriniň dürli kötençlikleri başdan geçirýänligini habar berdi. Muňa garamazdan bilim, saglyk, medeniýet we sport pudunyň işgärleriniň mejbury paýta ýygymyna çekilýänligini, vilayet we etrap häkimliklerine geçirilýän günnelik ýygnaklarda paýta ýygymyna üns çekilýänligini neşir ýazýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary Daşowutdaky kärhanalaryň biriniň orunmasaryna salgylanyp, idaralaryň ýol başçylarynyň ýa-da olaryň orunmasarlarynyň her gün ýerden häkimlikde geçirilýän ýygnaklara gatnaşýanlygyny we paýta meýdanyna uğradylan adamlaryň sany boýunça hasabat berýänligini ýazýar. Bu ýyl Türkmenistanyň gowçy ekmek üçin umumy 545 000 hektar ýer döwlet tarapyndan bölünip berildi. Hemde jemi ýurt boýunça 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödüňünde tuturýar. Daşowutyň kärenneçileri bu ýyl 230 000 tonna paýta ýygmak bilen borçlandyryldy. Sentýabr aýynda ýurtda paýta möhümine girişilmegi bilen ýygyma mejbury çekilýän raýatlar barada habarlaryň depgini güýçlenýär. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň ulanylmagyny tanqid edýärler. 1-nji oktýabrda hukuk toporlary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň New Yorka edýän saparyna gabatlap, Birleşen Milletler Uramasynyň baş finasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň bes edilmegine çagyryp protest çäresini geçirdiler. Agdalyan protest çäresini paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň şeýlede çagy zähmetiň ulanylmagyna garşy iş alyp barýan paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa we onuň düzümine girýän toporlar geçirdi. 5-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýörüýte fermana gol çekip paýtanyň we buğdoýyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrdy. 2019-njy ýylyň hasylyna güýje girýän täze narhlaryň jekme-jekligi köpçüligi aýan edilmeýär.